Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem aqullan beri, ustadlan beri, jergilan yurtdan akidin hakkında bir tahqiq edipdir. Oşa tahqiqini iddia edipdir ki ol bir akidi ki şeriat boyunca ona haram deyip aydılya, ol hayt akid, şol akidi ki el bilen çekilya deyipdir. Ama bu bir kamera ya durbin bilen çekilyen akidler keşol takdirlan qiyni, aqullan qiyni, şeyhlan qiyni, pirlan qiyni çektirtiş turda qıtırıp koyarlar. Be akid o haram akidde, belki haram akid, hayt haram akid, şol akidi ki el bilen çekilya deyip iddia edipdir. Aqullan tahqiq yazıptır ve öde islayaptır ki Cenab-ı Hafız yoluma bana men adım tutmancak bana cevap verdi. Aqul Müslüman doğumuz öz ibren tahqiqinna usulun bir kaide getirip el-hukmu mutaallikun bil-illa la bil-hikme deyip barahim bir gurun ortaqlaptır. Gurun şuňutune ki ahuna öd ýadysyny iddia edipdir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne işe akil haram etti? Ne mucessemen haram etti? Onda diýişen haram edildiğini elletçi deyipdir ki şu zamanında musulmanlaryň ýanky mucessemen perestiye, bot perestiye, şoňa meňdestardyr ibadet etmeklige meýlesi edamali, şo derekli peýgamber haram edipdir. Emma bu kunýa budatdan gorkusy ýok diýär. Ahunaga dogry aýtýardyň inşallah ki bu türkmen ýylyň arasynda beýle bir telekeçilige biz inşallah barmaz. Emma şoňa meňdes telekeçilikler biziň aramyzda görnügli. Şu aşşy takdirlen akli orta gelenmädi, pirlen akli orta gelenmädi, şeyhlen akli orta gelenmädi, şu öýlere girdi, tükenleri jaýlaşdy, maşylar jaýlaşanmädi. Nagadar ha adamlar etaat tafagly, keşe akli her kim oýnap bolsa, şoňa bereket gelýär diýe. Sen eşdiňmi eşdiňmi? Sen eşdiňmi eşdiňmi? İl arasına ayrılıp beren gördüm. Şu haram akli ki awwalan haram bilip ýa-da şu haram aklisiz gelip surdan tawjih etmekden bilen o şu akliler şu pags etdi barahim İran Türkmenistan barak suratında Türkmen ýylyň arasynda ýerde toklama ahunaga şu qiyinandak da şuny teberrik bilýärler, öýe bereket getirýän bilýärler. Mun halal bil tulu Hudaý taqqatyn. Hanefi mezhep boyunca muhakkik ulabalan haram bilip turan adyny halal bilmeklik ahunaga şu bir dogurdap bolup bilen biziň aramyzda. Bu näme gaty bir ýalňyş ýani. Oşa suratynda bana çok golýanym. Hatta yani ben bir gurun ýadyma düşdüm, öz famillemma şuna meňde akyldyr öýüne goýýarlar. Doğru kıblan tarafına koyarlar. Ve baramda var ha, sen falan can, tenisi akili etek çürten, ben namaz okuyacak koyarlar. Ola tağa varhanda var, ola tağa varhanda var. Namaz okuyacak koyarlar. Şu akili kıbla tarafından düşürmeden korkuyorlar. Hatta şu tuğutlu koçakta var, doğut oğlanın ödü. Yani doğut oğlanın sıratı ben ağzından eşittim. At verim, ben at vereyim, telefon verim, ben telefon vereyim. Şu var telefonu açacak koyarlar. Yani sırahatan denanı varlıktır, doğru şu akili karşının yaşanan diye oturup da dile otuyor diye. Ama ahuna şeýle bir telekeçilikdir islatda biziň aramyzda orta getirildi. Odan şu taýda mahtem boli bu form ýyl arasyndaky bu kun dogry botperese meýil edilen. Emma şuň ýylyş formal gitse, ýylyň näme barjakly Hudaý taqqatyn bildel ýani. Ondan sonra ahuna taýda birden hadis getiripdir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr diýär ki wallahi ma akhafu aleykum an tushriku ba'di. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah bilen qasam men ummatymdan soram, menden soram, ummat siz botperes bolarsyň diýip gorkum ýok diýipdir. Şoňa bilen şu hadisi aýtmaklyk bilen näme diýip bolýar? Bu ummatda botperesi boljak ýa şu taýda mujesseme kawmyny gurun ýok. Şoňa akıl bolmaklyk bilen näme? Bu da botperesi sebäp boljak ýa diýip aýtjak bolýar. Awwalan ýa gaýdan gurulma öz zaýynda oýlanmaly gurun, ahunagan şu hadisin hakynda düşünýüşi dogry. Bu mumen şu türkmen ýylyň arasynda ulak ýalňyşlyk şey. Ayet-i Kur'an görýärler, öz kellehine ora birak gelende Allah mufassirler näme diýipdir, muhakkikler näme diýipdir. Şoň hakynda gidip gözlemýärler umumen. Näme kellehine gelse bir kitapda birde görsen aýdyp goýberýär. Hadisiň hakynda şey diýärler. Haliki ahunaga sen git gözde, ýanky Mirqat, Molla Hayr rahmetullahi aleyh, Hanefi mezhep muhakkik alimi şu hadisi kesen ştaty getiripdir ha. Şoňa meňde hadisler üşürüp getirip näme diýär? Onda diýär, ey ala mecmu'ikum diýipdir. Yani kullu ummet müşrik boljak ya, kullu ummet botperes boljak ya. Onda näme diýär? Li'anna zalika qad waqa min ba'd. Şu ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in naqdar Hudaý taqqatyn şol botperes bolugulýar. Şu toğratyna botperesi kullan ýa Hudaý taqqan manahym baş goýup durlar. Kim aýtdy? Molla Hayr rahmetullahi aleyh Meşkatyň şerhinde Baba Hicret Resul sallallahu aleyhi ve sellem bardan goýdan şu tordan sırahatın aýdygly. Oňa şu taýdan bu hadislerni şu form marahym düşünmekdigmi? Böyle musulmandan atlan bir gelişkildat der yani ki ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hiç hatta botperesi tapılmajak bolsun. Hiç hatta ummet nauz billah müşrik bolmajak bolsun. Ha,
Kulli turda boşak olacak değil. Ama öz zayını Huday takım bolandat. Ayında da bu zattan na'uz billah. Bolurdur Allah tabi koordinasyon yani. İnşallah indiki bölüklerde bir ahulağa baştaki aydan görünürlerini inşallah Teala açıklayıp verir. Zaten hayrettin. Hindi lekçe bolya. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.